Dikkat ediň, zenanaň saçyny gysgaltmak. Ki fakat öýünde diýýär-de. Öýünde bolsun ýa öýünde bolmasyn, zenanaň saçy şerigat boýunça biliň soňky süňki. Ýagny ýanbaşyň depesi bolýar-da. Şu soň biliň soňky süňküne etek düşse, şony kesmeklige ijaza bar. Ondan göňde zenanyň saçyny köketsin ýa köketmesin fark etmeýär. Zenanyň saçy kesmekligi dogry däl musulman dogan. Elbetde hä özi käte aýallar onda bolýar, hor edýärler. Saçyny doly bilen iýýär. Doly awradyp ýatan bir möjejik bar. Onsoň şu suratynda eger bir başyny saçynyň başyna bela gelipdir, çyn tebip düklere barypdyr, emal edipdir, bolmapdyr. Ahyr bana sen şu kesmeseň boljak ýer. Şol musulman dükleriň özi ökde dükler bolsun, şundan başga ýol ýok diýse, şo mugdar şondan aýtýan mugdar kesmekligine ejaza bar.